Türkmenistan'da Täwil bayramçylygına taýýarlyk görülýär. Sanulgam arkaly Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň mejlisinde dekabr aýyna geçirilmegi gözüňde tutulýan bayramçylyk çärelerini we dawaralaryna görülen taýýarlyklar barada hasabat berildi. Watan habarlar gepleşiginde bellenip geçirilýäli mejlisiň barşynda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Mämmedowa dekabr aýyna esasy medeni çärelerin kataryna 15 dekabrda Täwiliň baş arçasynyň ışıklarynyň ýakylyşy dawarasy Ilham Seýilgäkinde döwlet sirkinde Äli Meden Dinjaliş merkeziniň Arkadağ şäherindäki Arkadağ binasynyň öňündäki meýdançalarda, ýurdumyzyň vilayetlerindäki türkmeniň ak öýi binalarynyň öňündäki meýdançalarda medeniýet we sunugat ufatlarynyň bayramçylyk konsertleri bar. Şeýlekem Aşgabat şäher bilen vilayetleriň we Arkadağ şäheriniň arasynda Täwil teleköprüsini guramak bayramçylyk feýerwerki gözüňde tutulýar. Bundan başga Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Anna Mämmedow Täwil bayramına taýýarlyk görmegiň çäklerini Aşgabat şäherine alyp barylan işler barada hasabat berdi. Yetip gelýän täze 2025 ýyly münasipli garşylamak üçin paýtagtymyzyň esasy medeni ojaklaryna, şaý ýollaryna, dinjaliş seýilgäklerine, medeni köpçüliklerin çäreleriniň geçirilýän ýerlerine Täwil arçalaryny bezemek, hemde beýleki bezek işlerini geçirmek gözüňde tutulýar.